Türkmenistan Saglyk Döwlet Maksatnamasynyň 25 ýyllygyny belleýär. İş ýüzünde nämeler özgördi? Türkmenistanda Saglyk Döwlet Maksatnamasynyň kabul edilmegine 25 ýyl dolýar. Hökümetçi Türkmen portal.com neşri döwlet medeniýetyne salgylanyp çäreýe gasyryň dowamyny ýurdun saglyk puwdawynyň sepgitleri barada makala çap etdi. Türkmenistanyň ilkinji Saglyk Döwlet Maksatnamasy garaşsyzlygyň 4-nji ýylyna kabul edildi. Her ýylyň 21-nji iýuly ýurtda saglygy goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni hemde Saglyk Maksatnamasynyň kabul edilen senes hökmüne bellenip geçilýär. 1995-1997-nji ýyllarda Türkmenistanda ilkinji medisina kömeginiň maşgaly usuly meýletin saglyk ähtiýaçlandyrmasy girizildi. Ýurdun saglyk puwdawy hojalyk hasaplaşygyna geçirildi. 1998-nji ýylda ýurtda ilkinji kardiologiýa ilmi kliniki merkezi açyldy. Häzirki wagtda ýurtda 122 sany keselhana hereket edýär. Olaryň agrymly bölegi Sowet döwrüne işe girdilen hassahanalardyr. 2004-nji ýylda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niýazow saglyk özgörtmeleriniň çägine ýurt boýunça 15 000 töwerewi lukmany işinden boşatdy. We regionlardaky saglyk nokotlarynyň ýapylmagyny buyruk berdi. TDH 2005-2010-njy ýyllarda toplumlaýyn çäreler netijesinde raýatlara lukmançylyk hyzmatyny etmekde ykdysady netijelige ýetilendigini aýdýar. Ýöne netijeligi anyklaşdyrmaýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda we vilayatlarda büdjet işgärleriniň mejburi tölegli saglyk barlyklaryndan geçirilişleri barada wagtyl habar berip gelýärler. Resmi medeniýet we saglyk programmasynyň tapgyrlaýyny ýerine ýetirilýän döwründe Aşgabatda we vilayat merkezlerine täze anyklaýyş merkezleri, köp ugurly hassahanalar, eneler we çağalar üçin saglyk merkezleri açyldy. Ýöne muňa garamazdan Azatlyk radiosy bilen gurrundeş bolýan ençeme Türkmenistanyň ýurtda saglyk puwdawynyň öz isleglerini kanagatlandyrmaýanlygyny, mümkinçiligi bolan raýatlaryň öz saglygyny bejertmek üçin Hindistan, Türkiýe we Russiýa ýaly daşary ýurtlara gitmäge urjedýänliklerini aýdýarlar. Programmanyň ýerine ýetirilmeginiň 25 ýyllygy bu ýyl dünýäde koronavirus pandemiýasynyň giňinden ýaýraýan wagtyna hemde onu türkmen häkimetleriniň tutan ýerli inkar edýän wagtyna gabat gelýär. Hytaýdan ujalýan bu ýokonja ýoluganlaryň sany häzirki wagtda dünýäde 10 million adamdan aşdy. 500 000-den gowrak näsaw helak boldy. Türkmen häkimetleri ýurtda hasaba alynan täze koronavirusly ýekejede näsagyň ýokdugyny erjellik bilen gaýtalap gelýär. Beýleki tarapdan täze koronavirusyň dünýä ýaýrap başlamagynyň öň ýany 2019-njy ýylyň oktýabr aýynyň ahyryna saglyk howpsuzlygy boýunça Johns Hopkins merkezi bilen Ýadro wehimleri inisiativasy The Economist maglumat bölümi bilen bilelikde dünýäde ilkinji gezek dünýä ýurtlarynyň saglyk howpsuzlygy, olaryň epidemiýalara ýokunç kesellere garşy taýýarlygy barada hasabat çap etdi. Şol hasabatda Türkmenistanyň ýokunç keselleri we giň ýaýran epidemiýalara garşy göreş mümkinçiliginiň çäkliligi aýdyldy. Hemde Türkmenistan bu ugurda 195 ýurdun arasyna 135-nji orunda ýerleşdirildi.